Şuňa terede eddil bir kesiyetmen rawonluğa düşmek üçin Kim ol? Gülşat Bayramowa. Ahay, ikinci ses mi? İkinci ses bolmasa onluğa düşýär eken. Diýýän muňa mekde okuwçam bolsa bara professional adamlar bilen işleşýär. Şondan men diýýän. Uy, şeýlemi? Gülşat, tejensen belki nikide onluğa düşersin. Belki birinji yer alar. Olam bol bile. Onda onluğa kim düşenni başlaýaram gepleşe. Hawa bekdäde biz gepleşigimiz onluğa düşenlerle dowam edeýeli. Başla. Salam, men ýüreçiklim. Toponyň we Murat Mollaň fanatlary hemmeňizi hoş gördük. Ana biz bugün sentýabr aýynda onluğa düşen klipleriň jemler. Onda näme? Başladykmy? Bir gün Firuza ýatyp galypdyr. Ol şeýle bir düş görüpdir. Düşünne. Ýok, men näme bolan aýtjak. Özüňiz göräýin. Ýöne Firuza oýanandan soň çünki dolansana ýar diýip gaýgyrýar. Näme üçin onu bilesiň gelýän bolsa, kliwe tamaşa et. Toponymyzyň 10 jorunda. Firuza, dolansana ýar. Her gün seni ýatlar, bilmen ýeke ýaşar. Dolansana ýar, bolmamaňa ýar, gitmesene sen meni yaralar. Her gün seni ýatlar, bilmen ýeke ýaşar. Dolansana ýar, bolmamaňa ýar. Bugün toponymyzda ilkinji gezek maňa gerek. Kim gerek? Yok, Aydymyň ady maňa gerek. Aydym ýerine ýetirýär Söhbet Bayramow. Täze aydym, täze ýüz, täze dinleýijiler, onu näme üşüp dinleýär. Aýwy sen ýüzüň tanyş, öňürde gördüm seni. Ýöne dimeňe tanyş, bir ýerde gördüm seni. Aýwy ýüzüň tanyş, öňürde gördüm seni. Ýöne dimeňe tanyş, bir ýerde gördüm seni. Bir zat diýsem dinlemek, meni dinlemek. Men sen ýaly göremek, hiç göremek. Sana bir zat Biziň 8-nji ornumyzda bilbil sesli wagşymyz. Adam bilbil, özüm bilbil. Öň Orazowy, häzirki Öwezowy. Siz eýem kim hakda görüň edýän bilýänsiňiz? Bilbil Öwezowy. Mensiz giýçeler. Ýok, sensiz giýçeler. Sen gittin yarım uzak yerlere, görengülerim yolunda galli. Sen yok edim baran yerimde, gelen yerlerim gözümünde. Bilýän bu klipde näme bolýar? Karankyň içinde gözüne açky dakyp, maşyn sürüp, bu zatlar ýöne ýerden olmaýa, gahardan, nerwden bolýar şu zatlar. Dağdan şehre tarıp, gaza basyp, çek meni özüňe çek diýip, gurrun kim barada gitýär? Hemmemiz bilýär. Amalya barada gitýär. Özüňe çek diýip, hemmemizi özüne çekip, Amalya toponymyzyň 7-nji ornunda. Çek meni özüňe çek, ýene çek, ýene çek. Söýýänler men seni, ýene çek, bol çek. Meni özüňe çek, ýene çek, ýene çek. Söýýänler seni, birje tek seni. Çek, ýene çek, çek. Ýazberdi Mahmudow, Biwepa. Yok, 14 ýyl boldy şulaýdymyň dörenine. Entegem hit Ýazberdi Mahmudow, Biwepa. O da salyan çiğer şanımı, ya da salsam geçip balımı. Bağış edip dünya malımı, gönlüm geçti senin bir vefa. Gönlüm geçti senin bir vefa. Bizinde kim? Kardeş. Yok, bey diýjek bolsaň blogger, artist, kameraçy gidivermeli. Bizinde kim? Bir romantişni fikresine.
tema söýüp hakynda bizinde kim? Bilen okmy? Anna gezegi bilýänlere geçirýäs. Bizinde kim? Mehri Pirgulyba, Farahat Purjaýew. Bu soraň jogan biz size goýdyk. Espitrin ýazmaganda bizinde kim? 5-nji ornumyzda. Bu aydym arada artık maslahat aytmak bize ağır düşüyor. Aydymı doğruluğuna görün, dinleyin, şonu özünüz düşünürsünüz. Yatlamaydymy. Şükür Allah. Turan Orazow. 4-nji ornumyz. Edenine sağlık berdim yüreğime, senden dile gereğimi uzatyan men iki elimi. Ne olsa? Gitmişim. He? Duz etme. Nemen dudhan? Dudvan sürdü. Duz etme yaralar. He. Men sen näme diýjek bolýaňy düşündüm eýtýän. Duz sepme yaralarma diye. Diýse de ýöne duzlap durlar. Gaýdylar size ýürek burgarlymy? Bu hemme degişli de. Bu ýürege duz sepýänlere degişli. Toponumyzyň 3-nji orny. Ýürege duz sepýän gaýdylar üçin. Duz sepme yaralarma. Uy, ýüregede yara duz sepýän gaýdylar üçin. Ay, yara da ýürekde bolýar-da. Umumyň düşündiňiz. Serhat Jumaýew. Sap. Dedim sevgimi duyacak bol, anlamatım yanımda bolacak bol, hasretim gözlerimden bilecek bol, çatlatım gülecek bol. Dedim kıysedim gelecek bol, seni men yalı sev. Bu klip bolan waka esasında düşürler. Şoň üçin bulaydym dinleýän bolyn, şo döwrüň, şo klibiň, şolaydym içine girip gitýän. Yar yar diye. Bu yar yarım olup bilýär, yar yarım olup bilýär. Klip umumyň yarpdyr. Serdar Şaryf toponumyzyň 2-nji ornunda. Yar yar. Bir gün qoňşy obama gelin düşdün yar para bilmin ortaya namusum var arım var yarım. Yan sala, açtığa neye göre kendi sala? Burada da etdiyen şu var. İşte boy. De. Dedik ovamızda sana aynı bu diyarı. Ne etsen adın Ahmet bolýar? Düşünmedim. Hiç zat ýatladan okmuşy zatlar. Hiç aydymy, hiç klibi ýatladan okmy. Burada da yaptılar ya, bir yerde ondan çıktı şu. Men adım Ahmet. Men bilen çay içermin. Please. Ýadyňyz düşdümi? Men adım bolsa Mehri. Men sen bilen çay içmen. Türkmenistanyň arkadan artisti Ahmet Atajanow. Ahmet salam. Sizi täze adyňyz, hemen 1-nji ornuňyz bilen çysyrymyny gutlaýan, naha bu sowgat bolsa bizim toponumyzyň adyndan güller bolsa gelinejimize. Ýeňişimiz gutly bolsun. Sağ olun. İlk ölen hormatly arkadaşymyz bana Türkmenistanyň atkalan artist diýen hormatly ad takdy. Men diýsem begenýän, bu ýetýän. Hormatly arkadaşymyň jana sag bolsun. Ýurdumyň elmide ama güllep, mundan ýa-da toýlaşyp dursun. Ine meni gollap şeýle
mehri diyen kilime gollap ses veren mehriban iyileşmede köp sağ olsun aydiyan canlar sağ olsun başlar dik olsun top on beğenleşip gepleşip kurmayıcılara köp sağ olsun aydiyan ama bunun bir yanda işimde üstünlük arzu ediyen men şol klibi düşürmeye yardım eden oğlanlar var aydımın after'ı Serdar Gelliyev onun klibi düşüren Didar var eser film şolara köp sağ olsun maydan canlar sağ olsun başlar dik olsun sen üçün men xaladım gözlerimden sen anladın görkün aya men yanadım koydun kalma aygıydadın yüreğimde adın mehri aşık boldum kalım derde acap sal bolur bassam perde basbın ediyen sen giyindirde gelen okyanı gelirde mehri seni söylesem sözüm görüp bolmay kara gözüm dediklerlere küncü dişledim armanım yok tutsadım menin bolay gülüm benim bilbilim mehri